İran'ın İslamçı Revolüsiya Gorokçular Korpusu Abbaşa we Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror guramasyny diýip kesgitlenen Hamasyň Palestina ekstremist toparynyň syýasy lideri Ismail Haniye'niň Tehran'da amala aşyrylan reýtde öldürilendigini aýtdy. ERGK bu reýdin geçirilmegini Israil aýplady. ERGK 30-njy ýylda Iranyň täze prezidenti Masud Pezeşkiýanyň inaugurasiýa dawarasyna gatnaşmak üçin Tehranda bolýan wagtynda öldürilen 62 ýaşly Haniýe garşy edilen hüjümi derňeýändigini aýtdy. Emma hüjümüň nähili ýagdaýda amala aşyrylanyny barada hiç bir anyk maglumat bermedi. İran tarapyndan gollanylýan Hamas bu habary 31-nji ýylda öz Telegram kanalynda habaryny tasdiklady we Haniýanyň Tehrandaky rezidensiýasyna howadan edilen hüjümde öldürilendigini aýtdy. Bu habar häzirlikçe Israil tarapyndan tasdiklanmady. Palestinanyň döwlet habar gurulugy bolan Wafanyň ýazmagyna görä, Palestinanyň prezidenti Mahmud Abbas bu adam öldürilmesini derrew ýazgardy we muny gorkak hereket we howply ilerleme diýip atlanyrdy. Bu hüjümi bir näçe ýurt ýazgardy. Russiýa ony kabul ederliksiz syýasy kastediş diýip atlanyrdy. Türkiýe bolsa munyň Gaza dowlatyny Israil bilen Hamasyň arasynda barýan söwüşi uzaltjokdygyny ýurdurdy. Abbaşanyň gorunmak ministri Lloyd Austin Filippinlerde sapar wagtynda jurnalistlere Haniýany öldüren zarba barada berilen soraga "Men size berýärlik hiç bir goşmaça maglumat ýok" diýip jogap berdi. Israil Bradyň 30-njy ýylda Hizbullah'nyň söwüşçü serkerdesi Fuat Şükri ýok edenligini aýtdy. Israil onuň hepde ýagyny Beýrutda öldürilen 12 sany ýaş Israillini öldüren raket hüjüminiň arkasynda duranlygyny öňe sürdi. Israil'in gorunmak güýçleri X sosial ulgamyna ýerleşdiren ýazgysynda Şükriň Hizbullah'nyň gurunan hüjümlerine ýol başylyk edenligini aýtdy. Hizbullah bu aýdylýanlara badawat jogap bermedi. Şükür 1983-nji ýylda Beýrutda Abbaşa goşunlaryna edilen hüjüme gatnaşanlyk üçin elip Amerikan häkimetleri tarapyndan gözlenip ýördi. Washington Al-Haç Mohsin ady bilen hem tanalýan we Abbaşanyň terrorçuluk sanyny durýan Şükür barada maglumat almak üçin $5 milyon çenli pul sylagyny teklip edipdi. İsrail'in nişanlarına edilen hüjümleri özünün amala aşyranlygyny öňe sürmekden seyrek gaçy durýan Hizbullah 27-nji ýylda İsrail'in basyp alan Golan bilentligine edilen hüjüme jogapkardygyny inkar etdi. Emma İsrail İran tarapyndan gollanýan topardan aralmagy wada berdi. İsrail 7-nji oktýabrda Israil'in içine edilen we 1200 adamyň ölmegine sebäp bolan hüjüm sebäpli Hamasyň ýolbaşçylaryny öldürmek wadasyny berdi. Bu hüjüm wagtynda 250 töwereg adam zamun alındy. Ýöne olaryň käbir soň boşadyldy. Zamun alynanlaryň käbiri Gazada saklanýan wagtynda İsrail'in Hamasy ýok etmek üçin geçirýändigini aýdýan harby operasiýasy makalyny ýok boldy. Zamun alynanlaryň käbiri kenidem diýirdirýär. Haniýe Hamasyň edýän hereketlerine onlar çyl gatnaşyp 2017-nji ýylda onuň syýasy başlygy boldy. Ol 2019-njy ýylda Katara bosgunlygy çykkança Gaza dowlatyny ýaşady. Ol Gazada İsrail bilen barýan söwüş wagtynda bu konflikt boýunça ýakyn ünlü ordaky ýurtlaryň arasynda geçirilýän halkara gepleşiklere gatnap, şol sanyny Hamas tarapyndan saklanýan zamanlaryň boşadylmagyna gatnaşmak bilen iň görnekli liderleriň biri hökmünde ortağa çykdy.